özümün işin sebäpli bu jahanyň türlü künjegine bolmak nesip etdi. Her ýurt öz tebigaty bilen, her bir halk öz medeniýeti, däbi, desturi bilen hem hayran galýar, hem de özüne çekýär. Şol bir wagtda da nirde de bolsaň ata watan, ene toprak öz mähri bilen el bulaýar. Ýat ýurtlar bilen deňeşdiren wagtyň bir ýyly kalpda düşnüksiz duýgu dörä, deňeşdirme diýen ses gulagyňda ýanglanan ýaly bolýar. Ine şu duýgu bolsa her gedek watana bolan söýgüni, iyili halka bolan hormaty artdyrýar. Herne goý ol duýgy mudama kalpda aňda bolup durmuş ýörelgesi bolsun. Goý bolsun gür açap bagy, goý bolsun çür başly dagy, goý bolsun oň goýuny çagly, gursak hormatdan dolsa da ýat ýerleri unaman men. Karşı alsa kucağı açıp ak güneşin alna saçıp ter gülleri müşkler seçip kalpta şirin saz çalsa da çet yurtları unaman men. Söz açarlar, mehr ýaýyp, ýüzlerine nurlar çaýyp, seni eziz mihman saýyp, mihmana hormat goýsa da, ýa dilleri unaman men. Paçak ýazar, nagmatly, söhbet kurar, ol gymmatly, şeýle mehriban ümmatly. Şol mehri kalp duýsa da, ýat ýerleri unaman men. Edid bugün sözlerin men, diňe gowluk gözlerin men, ýazlaryna ýazlaryn men, göwnüme hoşluk guýsa da, ýa dilleri unaman men. Gün geçtikçe sevgim artar. Nirde gezsem mehri tartar. Bu sevge men kalbim kalkar. Azır näçe kalp uysa da diňe seni unaryn men, watan seni küseryn men.
Boşgi Maru Şahu Cahan adiyetinin 2023 yılın 20. iyulunda çıkan fanına çap edildi. Koşgini after okudi. Köp sağ olun.